Daşowuzda muallimalardan milli libas giymek talap edilýär. Türkmenistanyň orta we umumy bilim berýän mekdepleriň mugallimleri hususan aýal gyzlar bir meňdeş giyim formasyna geçmäge mejbur edilýär. Bu barada azatlyk bilen gizlinlik şertlerini habarlaşýan Daşowuzly çeşme 1-nji maýda gurrun berdi. Mektep muallimlerine değişli täze geyim formasy bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärlerini olaryň maşgala büdjetine girmeli bir aýlykdan mahrum etdi. Ýakasyna nagyş edilen halat, köýnek we nagyşly milli balyk adyndan 1400 manada düşýär diýip Daşowuzly çeşme habar berdi. Ýatladyp geçdik mundan ozal Azatlyk radiosy Türkmenistanyň aýal gyzlaryň daşky görnüşi olaryň libaslary wagtyna giyirilen nowatdaky çäklendirmeler barada soňky sapar 26 aprelde habar beripdi. Azatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri we Türkmenistanyň ýagdaýlary ýazyrlayan beýleki neşirler resmiýetiň ýurdun döwlet edaralaryna işleýän we ýokary hujaýlaryny okuyan aýal gyzlaryň giýýän köýnekleri olaryň öýlerine serenjam bermek üçin ulanýan kosmetik ferişdeleri wagtyny täze talaplary öňe sürüp başlanykları barada habarlary çap edipdi. Bugün ýurdun Demirgazyk regionundan habarlaşan gurrunlaşmy täze çäklendirmeleriň aýal gyzlary goşmaçy hytyrdy bilen başagay edýänligini aýtdy. Ýa-ni ýakynda girdilen üýtgeşmeleriň esasyna Daşowuz welaýatynyň döwleti degişli edaralaryna umumy barlyk boljakmyşyn diýen bahana bilen aýal gyzlaryň balaklarynyň bardygy ýa-da ýokdugy olaryň nagyşynyň rengi barlanýar diýip çeşme aýtdy. Gurrun edilýän bu barlyklary harby bölümlerdäki eskerleriň barlygyny meňdeden gurrun döşümüz muallimalaryň bir meňdeş geyim giymäge mejbur edilýänligini ýene-de bir gezekne utady. Döwlet edaralaryna işleýän aýal gyzlar matany satyn alan soň onu dikinçe tapşyrmak üçin hem 200 manat çykdy diýerler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Ýurtda barha gysylýan egin eşik siýasatynyň halky madde hem de ruhy taýdan gymmada düşýänligini ýaňydan çeşme, täze çäklendirmeler barada ilan tarasyny edilýän gurrunlary salgylanyp, bu çäre hamana mekdebiň aýal gyzlaryny muzeýe eksponat hökmüne goýmak üçin edilýän çäre meňde ýerdidi. Soňra söhbetdeşimiz häkimiýetleriň giýirýän täze çäklendirmeleri bilen adam aňynyň arasyndaky gatnaşygy bir-birine ýylteşdirip, ýa-da bu çäre adamlaryň aňyny ýyda çekip onu ösdürmeli üçin edilýär diýip, egin eşik siýasatynyň zarybynyň güýçlenmeginiň mümkin bolan sebäplerini çaklady. Ýatladyp geçdik mundan ozal Türkmenistanyň kronikasy neşri Daşowuzdaky Owa Hojalyk institutunyň aýal muallimlerinden olaryň milli köýnek giýmäge mejbur edilýänligi, munyň bilen bir hatarda olardan balyk talap edilýänligini habar beripdi. Mundan başga häkimiýetler aýallardan dyrnaklaryny renklemedligi, gaşlaryny ütmedligi, kirpiklerini ösdürmedligi we saçlaryny açyk reňke boýamadlygy talap edipdiler. Şeýle-de Türkmenistanyň alternativ habarlar neşri de ýurtda aýal gyzlardan olaryň köýnekleriniň giýin bolmagynyň talap edilip başlananlygyny habar beripdi. Türkmen resmiýetleri ýurtda egin eşik bilen bagly giýirilýän täze düzgünler barada resmi beýanat ýaýradyp çykyş etmeýärler. Ýurdun köpçülikleýin media we habar serişdeleri de bular barada maglumat bermeýär.